Belgiýanyň Brüssel şäherinden hemmäňize salam. Hatda Belgiýanyň paýtagty Brüssel şäheri. Şu wagt saat 3 näçe 4 bolup gelýär. Daşaram gaty sowuk. Bizem awtobusdan düşdük. Nire gideceğimden bilmem abi, hiç otel ya hostel etmedik, rezervasyon etmedik. Abi, häzir gitdik ama plan saat oturup, plan saat yatıp son yine daha etmeliler. Çıkmalı, son için bir yere pullar oturmalıydık. Göreli, bu neler etmeli, nerelere gideriz. Berenem. Aylanıp göreli, yaman soğuklaşar. Baranla, havalaşar. Şu an bir kafede oturuyoruz. Sağdan 8:24 yerden 7:50 taşarda oturduk. Tam 7'den sonra açıldı. Kafede odalar şu an. Çayda içsem olduk. Taşarda da bizim bağıtımızda yaxşı oturuyor, şu an çıkıp atıyor. Yağış saat dünte. Sonra çıkıp aydınlığa başlayacak kolyar. Yani o atıyordu. Salih. Good. We love you. Adam katıyağdı o ara. Yatıp geliyor. Baranla haberleşer. Brüssel köşelerinden en salam. Tadeden bize mara katıya doğduk. McDonald's'a biraz bir zararlı girdik. Bir saat daha yatıp durun yani kellerine şey deyip koyup yatıp kalıp durun. Bunun bolanmalısın ne? Mannequin piece Brussels. That çiğen çağacık. Brüssel'in waffle. Brüssel'in hemen meşhur etatı, dünyada en meşhur tatlarının biri şokoladı. Hatta meşhur hatta şokolat müzeleri var. Belki ona da yetişebildik, ona da gider. Berde Paris'de bolşayalık tığırlar hatta meşhur. Köp kişi tığırlı. Her yerde tığır aslanatlar var. Praga'da bileğiniz. Ondan sonra köçülerin biraz görködeyin. Sinyalık, täze tayyarlık. Süýjülükler. Her görýärmiň, diňe şokolatlardyr. Pitbull. Bahalar Paris'e göre birazcık sadece ardanrak. Ne şu farkı var yani yerimiz Grand Plastic diye Brüssel'in en meşhur yerlerinden biri. Gittik onda bakalım yani. Al sana gerek olsa. Dastora şunyarak oğudan binalar. Devlet binası var, müze var. Bunun içinde. Sadece da yağış ya şu an. Sonra da adamlar köprücük. Anarda sahilde berde turada oturan adamlar. Sally. Yes. How are you? Good. Do you know something about this place? Not actually. Really sorry. But I know only the name, the Grand Palace. What? Mais je sais pas, j'ai aucune idée. Okay, thank you. Oh, katı odana bina terede. Ulluru teret. Ay. Täze yakınlaşan için yolka dikipdirler ortasına. Biram
Her 2 ýylda bir gedek bärde nähili güllerin haly ýaly bayram bolýan eken. Şul ortalyga ullukan her hili güllerler haly ýatan ekenler. Her 2 ýylda bir gedek bolýar, olam awgust aýynda bolýan eken. EU Commission, EU Parliament. Yeah. The Parliament has O ýalňysmasam şul müze bolmaly. Ha, başlaň. Bul müze eken ana. Muzeum dip dur. Soň döwlet binasy bolmaly. Soňaly. Bir hili itgöz howaty bar. Tomuzda zatda bärde ýörer ýerler, biz gata adam kenmiş şuat hem soğuk hem pandemiya soň üçin adam biraz adyrak bunun biraz ýagşyrak ýerden elbet ýagşydy soňalyk onu aýlanmana dowam Brüsselin ýagşly köçeleri Dzień dobry. Paryjda biraz begene aýdyk-da bara. Ýagşyk moda zat diýip bärde ýagşyk ýa. Beýle gitsek şäherlen beýle gitsek ýurtlamda seredýär aňarsam ýagşy. Bolýady. Ene görüşüňiz ýaly dostlar. Brüsselem şunýalyk. Ol ağacyň owadan onu. Her yerde şunýaly şokolat magazinler. They are Turkish. Yaman kan Türk var. Bärde Belgiýada, biram Germaniýada gaty köp Türk var. Şuat bäriň bir Brüsselin meşhur bir heykeli var, şoňa barýar. Olam kan udakda eken öňümizde göreli bakaly. İsmi? Dostlar, şu arkamda görýäňiz. Çağazyň heykeli. Şuat ady otur, çiğ otur. Aslında kidzek bir heykel ýöne bäriň halk üçin gaty uluwar zat bar eken, manity bar eken. Soň käbir bayramlarda şuat suwda çiğ otur, käbir bayramlarda piwo zat çiýen eken. Aslında biram eşigi ýok ýöne käwagtlar käbir bayramlarda käbir günlerde şunýaly halkdan gelip şunýaly eşik geydirýän ekenler. Şuat eşik geydirilen gününe gabat geldik. Soňalyk. This child is always peeing 24 hours, 7 day per day. 7 day per 7. Yes. Yes. Okay, subscribe to the channel. Follow. Hemişe şunýa 24 saatda çiýýär. Soň bärim köçetiň orkadaýyn owdanjakan göwnüme ýarady. Yine çokolat. Ýokardaky tigirler görýäňiz binadaky. Magazinlarda datlarda nire alyp barýan aýarlygan ýanky çağan soğutlar datlary kän. Ana. Giysin orada oturamak mı? Bulam waffle'ları 2 euro diye bakatı. Mal soğutluklar 1-2 euro, 6 tane alsanız 10 euro.
Berde yine çiğ oturan sağacık. Aha. Şu arkamda görüyorsunuz şokolat müzeyi. Giriş pullu. İçinde her hil şokolatlar var. Son şokolat nähil ýasaşlaryny görkezýärler. Düşündürýärler. İçine girecekler, daşından gorkudayn. Size meňlen görünýär olardyňyz. Ana aýlanyp berler. Ýöne şokolatlaryň içinde tatylýan şokolatlary alyp bilýäňiz, şu wagt seredýän bolan daşardaky bahalardan hat gymmadyrак ýalyk. Bulan girişi, çykyşy. Soňalyk bolar. Dostlar, arkamda görýäňiz ullukan bina Mikail ve Gudula katedrali. Gaty köne katedral Belgiýada, Belgiýanyň paýdagty Brüsselde gaty meşhur katedrallaryň, gaty tanalýan katedrallaryň biri. Ödem gaty köne täbi 9-njy asyrda gurulypdyr. Göteňde getirip 9-njy asyrda. Häzir eger içine talýan bolsalar girip görmekçi. Göreli bakaly. Adamlar girip bolýar öýdän. Biraz başından seredäňde Notre Dame demeňde ýa. Çalym edýär çala. Göreli bakani şile tomaşa. Maska takmalı. Bilmez. Thank you. Dua dile gediyorlar, ibadet ediyorlar. Verdim sonyalık. Şu adam Montes Arts diyen bir yeri var eken meşhur. Şu da var ya. Düzlükkan. Şu arkamı görýän bolsaňyz aňarda helki giden yerimiz uzyň bina Grand Place şotaýy bersem Montes Arts. Şul o aňardan adamlar turady şu oturan ýerinden şu tarafa gaty görünýämis bersem Brüsseliň merkezi. Odan görýän bolsaňyz ýaşyllyk. Şu ýokardan hasam odan görünýän bolmaly. Aňaryan baraly. Dostlar, ne? Aýdysmýarak. Berden ha odan görnýär. Şular bar, bozýa da näme şular? Şular näme? Qıra çekaýyn da ho. O seret. O daýala oturda.
Ana şunyalyk aňarty Grand Place bärde. Şu taraplary Brüsseliň merkezi. Brüsseliň ýüregi. Ulan men Buram Brüsselde esasy gözüme köp görünen zatlaryň biri ýollarda da atlarda öýsüler zatlar kän basarda ýatýarlar. Görkezden ikän bildirmän aljak bolýan bolýan. Ana. Şonýaly. Basarda. Her yerde ba. Yerde soğuttuklar. Bahalar tost panini diye 5 euro. 5 yarım. Bahaları. Yine odan yere geldik köyde. Her yerde şokolat. Ağrına tüccar gidendir ha. Neyem ağrına tüccar ya. Gitmek hem almalı. Rolex. Bahalarına terede lan. Do you want to buy? Oh. Görýän mi? Şikizek gıýdan koýdum. 18.900 euro. Ne. Menki bulam. 44.900 euro. Bayamda aljak diýjek bolan bayamda almadan var o baha. Motor. 57.200 euro. 31.500. 63.500 euro. Ah. Bahan aydan da kellem ağır gitti bana. Bonjour. Donnez quelque chose à la manger. Tout gentil, monsieur. Manger. No money. Money, please. Excuse me. Hello. Sally, Manger. say something please. Dites la manger. Tout gentil. Manger. Bir kimden sonra hocamız bilem de okulun, ol bizden sonra yara. Qarad bärsem şonýalyk, bärine görkezden enne amma. Şeýle dowam edýär. Akşam boldy, adamlar köpelip başlady. Enne bizim yine 1,5 saatdan dağıttın avtobusumuz var. Biz Brüssel'e diňe bir günlük geldik. Ýerden daň bilen geldik. Akşamam inniki duralga Amsterdam. Gidip bolsa Gollandiýanyň paýtagty Amsterdam. Bular meşhur göçörüniň biri eýdýän.
Amsterdam'a biledim. Brüssel'den Amsterdam'a 10 euro töre aldık avtobüs. Tahminen 4 saatlik yol. Anarda bugün mesela orada hostelde kaldık. Brüssel'den hoşçakalın bariyaz. Uğrum Gallandiya'nın payitahtı Amsterdam'a 4 saatlik yol avtobüs bilen. Dünkü firma olan Flixbus'tan aldık gene.